Salam Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Hormatly dinanlar, size ýetip gelen halkara dinanlar bayram bolan 8-nji mart bayramçylygy bilen Türkmen Portal web saytymyzyň adyndan tüýsürüňizden gutlaýar. Bugün bolsa halkara dinanlar bayramı münasibetli Türkmenistanyň ene mehri diýen hormatly adynyň dakylyş dabarasy geçirilýär. Biz hem öz dörüjülük toplarymyz bilen bu dabaradan siz üçin ýörüýte gyzykly pursatlary, video ýazgylary taýýarladyk. Bizden daşlaşma. Tejen etrafynyň ýaşaýjysy, 8 çağanyň enesi Oral Ahmet we oğul Jeren. 2024-nji ýyl Pähmin Taýhat ummany 6 mul Pragy ýylyna halkara dinanlar güni münasibetli hormatly prezidentimiziň sahabatly fermany bilen 8 we ondan köp çağan dünýä iýindiren köp çağaly eneleri Türkmenistanyň ene mehir diýen hormatly ahtlaryň dakylmagy, şah serpaýlarynyň gowşurmagy we şol şah serpaýyna münasip bolmak bagty aňa hem meýesser etdi. Halkymyzda köp çağalyk döwletlik hasaplanýar. Biz ýaş enelere, oglawat enäniň çağa terbiýeleşi, şeýle-de oglarek ýeňemiziň çeper ellerinden çykan el hünärini, agtyklaryny öwretmegi biz enelere görelemekde bolup durýar. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arka dagly gahrman serdarymyza ene ýüregimden köp sag bolsun aýtýar. Canlar sag, belent başlary aman bolsun. Ähli dinanlarymyzyň bayramlary, enelerimiziň bayramlary gutly bolsun. Saýlagy serpaýlaryňyz nesip etsin. Ahal vilayatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy, 8 çağan enesi Durdyba Amanugul ilki bilen 8-nji mart bayramyňyz bilen bütün dünýäň ähli dinanlaryny gutlaýan, bagtyarlyk mekanyna urulan ýurdumyzda ýaşamak, buýsanmak, şeýle uly bagtda biz üçin, mehrim eneler üçin hormatly prezidentiň tagallasy bilen Türkmenistan ýurdumyzda dinanlar uly sarpa goýulýar. Halkara dinanlar güni münasibetli hormatly prezidentimiziň sahabat fermany bilen 8 we ondan köp çağan dünýä indiret, terbiýelep ýetişdiren köp çağaly enelere hormatly ene mehri adynyň dakylmagy, şah serpaýlarynyň berilmegi we şol şah serpaýyna münasip bolma bagty maňa da meýesser etdi. Köp çağalyk ýurdumyzda döwletlik hasaplanýar. Çünki çağa durmuşyň manysy, ýaşaýyşyň bir dowamy da bular. Çağalarymyzyň bagtyna gonyp ýaşamak bolsa her bir ýene taň bir köňül arzuwy. Ähli öýü, ähli maşgala, türkmen halkymy şu öýünde çağalan sekse jugul ýaýrap dursun. Aýdymlar, hüwdiler hemişe ýanglanyp dursun. Bizi dinan sarpasyny şu belentde tutýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyza şu ene ýüregimden, tüýsüregimden sag bolsun aýtýanna ýurdumyzda ösüşler alyp barýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent taşlary aman bolsun. Köp sag bolun amalym gelince bayramyňyz gutly bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Sag bolun. Bütün dünýä halkara dinanlar güni de şu gün diňe Türkmenistanda däl ähli dünýäde şoň üçin öz adymdan ähli dinan maşgalasyny, käbeleri, mehrim eneleri, gyzlary, ýolary hemmesini şu bayramyňyz bilen tüýsürekden gutlaýan, güler ýüzüňiz hiç açan solmasyn.